بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Musulman doğanlarımız pirler barada haýyş etdiler we soradylar. Halkymyzyň içinde pirler barada käbir inançlar bar. Şol dogrymy, dogrusy näme, ýalňyşy näme, şo barada açyklasaňyz, düşündirseňiz diýip haýyş etdiler. Käbir adamlarda musulman doğanlar şeýle inanç bar. Biziň halkymyzyň içinde her zadyň öz piri bar. Şol meselede şondan kömek soramaly, şonuň ýoluny ýykylmaly. Ya da şol işte üstünlük isleseň şonuň ýoluny aýdylanjany aýtmaly diýen inanç bar. We her zadyň öz piri bar diýerler. Mysal üçin Aýşan Allahyň rahmet etsin ojaryň piri. Berkut baba ýagşy ýagmyryňky, Weys baba duýanky, gaýtarmyş ata bela beterinki, Dawud peýgamber aleyhisselam demirinki, Züleyha aşıklarınki, İdris baba geyimgeciminki, Musa peýgamber aleyhisselam goýnunky, Nuh peýgamber aleyhisselam agaşdyrgaminki, Parawi bıçagasy boljagynky, Pelwan ata togunky, o Sarsgyn baba dişagyrynky, Yelkillik baba ogurlarynky, İmam Magzam Sewdanki, İsmail goja noýwadyr mäşinki, Aýdym sazyň piri, aşyk Aýdym pir diýip näme? Kän bulur. Hemmesini sanasaň gaty kän. Şuňa meňdeş belli bir mesele bilen ýaşap geçen peýgamberleri baglanşdyryp goýupdyrlar, ýa-da ýaşap geçen alimler ýa-da ýagşy zady takwa adamlary belli bir mesele bilen baglanşdyryp şol şoň piri diýip näme? Şuňa meňdeş bir türi plan zadyň piri diýip näme sanawylar ýaýra diýerler. We haýsy pir näme bilen baglanşyk bolsa, şol meselede şondan kömek dilep, şonuň ýoluny aýdylanjanyny aýdýarlar we şolary kömege çagyrýarlar. Mysal üçin bela beteriň piri gaýtarmyş ata diýerler we başyna bela gelse gaýtarmyş ata gora weri diýerler ýa-da gelmäkä gaýtarmyş ata gora wersyn diýerler. Ýa-da göze ulyasy bar, gözüň piri diýerler, plan piri diýer, göze ulyasy diýer. Gözüne bir zat boljak bolsa ýa keseljek bolsa ýa gözüne bir howpun geljegini bilse göze ulyasy gora wer, göze ulyasy özüň ýetişe wer diýip näme? Şoňa ýalbarýar. Ya çagasy boljak piri Parawi diýip çagasy bolmasa Parawiwa gidip şol ýerden çaga dilep çaga dileýärler. Ýa-da mysal üçin Dawud peýgamber aleyhisselam demirin piri diýip maşina alsa Dawud peýgamberiň ýoluna diýip aleyhisselam näme aýdylanjany edýär, janyny gurban edýär. We galan pirlerim şoňa meňdeş musulman doganlar. Şu görnüşdäki inançlaryň musulman doganlar plan zadyň piri plan zat, we şol meselede şonuň kömek islemeli ýa şoňa ýalbarmaly, şoňa kömege çagyrmaly, şoň ýoluny ýykylmaly, şoň ýoluny aýdylanjanyny aýtmaly diýip biziň aramyzda pirler barada şu görnüşde ýaýradylan inanç musulman doganlar İslam dini bilen zerre ýaly baglanşygy ýok. İslamlyk dünýäň niresinde bolsa bolsun, İslami ähli sünnet aqidasyna görä, Kur'an we sünnete görä, dört mezhebe görä dogry öwrenen aqidasy dürs her bir din okan adam şunu tasdiq eder. İslam dini bilen zerre ýaly baglanşygy ýok. Dogry İslam ýa-ni peýgamberleň adyny ullanyp durlar, alimleň adyny ullanyp durlar, ýagşy zadylaň adyny ullanyp durlar, ol dogry. Ol kişilerde gurrun ýok. Emma şol kişileriň adyny ullanyp plan zadyň piri diýip ondan soň edilýän işler ýalňyş zat musulman doganlar. Hatta düýünden İslama ters zat, düýünden İslam aqidasyna ters zatlar edilýär. Şu pir plan zadyň piri diýip näme şoňa meňdeş zatlar bilen. Dersiň dowamında mysal üçin misalyny aýdyp agzap geçerse olan her birini misal ver. Ve şeytan ve şeytanın azıran cahil adamlar musulman doğanlar şul ýagşy adamlaryň adyny ullanyp peýgamberleriň takwa salih alim kişileriň adlaryny ullanyp insanlary ýalňyş inanja we ýalňyş düşünje düşürüp durlar.
Ve bu inançlar musulman doganlar plan zadın piri deyip düzülen inanç kadim Greklerin köp hudaylı batıl inançlarına mengzeş inançtır. Misal üçün kadim Greklerde her zadın öz tanrısı var. Sevuşun tanrısı, dengizin tanrısı, soyguyun tanrısı, aşıkların tanrısı, oğurluğun tanrısı, demirin tanrısı, çoponların tanrısı ve şuna mengzeş bir sürü olan batıl, küfür ve şirk inançlarına göre şu hilname inançlar var. Önkülerine şeyle boluptur, şu atkılarına bar mı yok mu onu bilemiz yok. Kadim Greklerde şeyle boluptur. Ve her tanrının olanın inancına göre öz heykeli ve suratı var. Allah saklasın. Üns verseniz yine de näme bir adamları hudaylaştırıpdırlar, ilahlaştırıpdırlar, şolary öňe çykarypdyrlar. Adam sypatyndaky kişileri. Ya bolup geçen, ya bolmadyk, ya hayali bir kişiler, emma näme ýene adam sypatynda birilerini öňe çykarypdyrlar. Yine de şoňa meňzeş inanç musulman doganlar pravoslav hristiýanlarda ba. Pravoslav hristiýanlaryna ikona inancı ba. Ikona näme? Öz inançlaryna göre ýaşap geçen weli ýa-da başka aýtsak pir olan inancına göre bizim dilimizden aýtsak olaryň öz inancına göre weli olar svetoy diýär orslar mysal üçin mukaddes adam diýerler. Şo hili ýaşap geçen adamlaryň suratyny çekipdirler we näme? Şoňa ikona diýerler. We her zadyň öz piri welisi ikonasy bar. We haýsy mesele gerek bolsa şol meselede şondan ýardym dileýärler. Şoňa çokunýarlar. Ýa-ni bereketin çağası bolmayanın bolluğun ve şuna benzeş bir sürü näme ikonalar ba orça bilýänleriňiz özüňizde näme gözläp gyzyklanıp bilersiniz. Biziň aramyzdaky musulman doganlar pirler baradaky inanç ne şulara benzeş inançlar. Diňe näme atlaryny musulmanlaryň içinde bilinýän we fiilenilýän adamlaryň atlary bilen baglanşdyryp goýupdyrlar. Kadim Greklerde plan zadyň tanrysy diýipdirler. Bolmanan musulmanyň içine gelip bu görnüşde falan zadyň tanrysy diýjek gumanysy ýok. Hiç kim oňa inanmaýar. Näme etmeli bir jahil musulmanyň inanaýjak zady bilen baglanşdyryp goýmaly ol hem näme? Plan zadyň piri, plan peýgamber ýa bolmasa bir alymy adyny tutup plan zadyň sowdan piri Ebu Hanife we plan zadyň piri Aýşan diýip näme musulmanlaryň içine tanalýan we fiilenýän adamlaryň ady bilen näme? Baglanşdyryp goýupdyrlar. Yankı diyişim alaka kâbirler peýgamber, kâbirler alim kişiler, kâbirler takwa tanalyan, bilinýän kişiler, Aýşan ýalakka, ýa-da Ebu Hanife rahmetullahi aleyhi ýalakka. Kâbirler bolsa näbelli kişiler, plan zadyň piri diýerler, näbelli asla beýle bir adamyň bolanlygy belli däl. Mysal ogurlugyň piri. Ogurlugyň piri diýip, ýani akyl bar adam bunu kabul etmeýär. Ogurluk haram zat. Asly şeýle bir adamyň bolup bolmanlygy belli däl. Ýöne bir diýip goýupdyr, halkym näme? Alyp götüripdir. Ve musulman doganlar bir bada şu gowy adamlaryň ady bilen baglanşdyryp aýdylýar, şoňa meňzeşdatlar. Peýgamberlerin ady bilen, öwliýa takwa adamlaryň ady bilen baglanşdyryp aýdylýar, bolan insanyň kellesine erwetlik gelmeýär bir bada. Dogrumka diýip kabul edýär köp kişi. Emma üns versek Kur'an we sahih hadisler İslam akidesi esasyna seretsek bu inançlaryň musulman doganlar ýalňyşdygy gaty äşhar we açyk. Hatta biraz sagdyn düşünsek, sagdyn pikirlensek, kâbirlerini akyl hem kabul etmeýär. Indi musulman doganlar ädim ýeke misalyny berip düşünürsek, birinji bilen bilmeli zadymyz şuny, uly kiçi musulman, aýalymyz, erkegimiz, ýaşymyz, garrymyz gowy bilmeli we aňmyza ýerleşdirmeli. Musulman kişinin inancı, musulman kişi bir zada doğru diýip inanýan bolsa, musulman kişi doğru diýip bir amal, sogap diýip bir amal edýän bolsa, ibadet diýip bir amal edýän bolsa, dinne şu bar diýip bir amal edýän bolsa, musulman kişi bir zada doğru diýip inanýan bolsa, şol inanç ýa-da şol amal, ibadet hukmany suratda Kur'an we sahih hadislere esaslanmaly. Selef-i salihina sahabalardan gelen ilyma esaslanmaly.
Qaytara baydan musulman doğanlar qaçın möhüm mesele. Hemmemiz şunu bilmeli, ağımıza, beynimize yazmalı şunu. Musulman adam bir zada doğru deyip inanyan bolsa, musulman adam doğru deyip bir amala inanyan bolsa, doğru deyip bir amal edyan bolsa, şol inanç, şol amal hükmanı suratda Kur'an-ı Kerim'e ve sahih hadislara, sahabalara, selef-i salihinden gelen ilme esaslanmalı, delili olmalı, subutnaması olmalı. Eğer doğru din gerek bolsa, dine şey deyip yapışmalı, delil esasında. Doğru inanç gerek bolsa, doğru inancın delili olmalı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahih hadisinde diye İmam Malik Muvattasında geliyor ve başka hadis kitaplarda da geliyor. Diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem teraktu fikum emreyn len tadillu ba'dahuma kitaballahi azza ve cel ve sünnet nebiyhi sallallahu aleyhi ve sellem. Ben size iki zat koyup gidiyorum diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Şolara eğerseniz hiç haçan adaşmarsınız diye. Allah'ın kitabı ve benim sünnetim diye. Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim ve Peygamberimizin sünneti sahih hadisleri eden aydan zatları ve ona ikrar eden zatları. Ve yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Davud'da, Tirmizi'de, İbn Mace'de gelen hadisinde diye teftariku ümmeti ala 73 millah كلهم في النار إلا ملة واحدة قالوا ومن هي يا رسول الله قال ما أنا عليه وأصحابي ما أنا عليه وأصحابي diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ümmetim 73 tane bid'at tapara bölünecektir. Ümmetim 73 tane bid'at doğru yoldan ağdaşan toparları bölünecektir. Birinden başka ahlisi ottudur. Şonu sahabeler sorayalar, ya Resulallah ol halas bolacak topar kimler diyenler, menin ve sahabalarımın yolundan gidenler diye. Men ve sahabalarımın yolunu görenler diye. Demek Müslüman doğanlar, zenan erkek, ulu kiçi, tapavudi yok. Her Müslüman bir inancı doğru deyip inancak bolsa, ya da bir işe doğru deyip amal edecek bolsa, hükman suratta Kur'an ve sahih hadislerden, sahabalardan delili subutnaması olmalı. Ondan berde toslama gep gurrunlar bilen, toslama hadisler bilen, hikayedir rivayetler bilen, ay könöden aydılyan gep de deyip mışmışlar bilen din bolmaya. İnne Müslüman doğanlar, Kur'an ve sahih hadislere barsak, her zadın öz piri var, şol işlerde şondan kömek dilemeli, onun yoluna aydılanacağını aytmalı deyip, delil, subutnama yok. Kur'an ve sahih hadislerde Müslüman doğanlar bize başka zat öğretiliyor. Ama kâfir kişiler Kur'an ve sahih hadislerin tersine gidip yor ve tersine gidip yorulduğundan bir haber. Kur'an-ı Kerim'de ve sahih hadislerde Müslüman doğanlar bize berk ve gayta öğretilen, tavşırılan zat, hayır ve şer Allah Teala'nın elinde, Allah Teala'nın ruhsatı bolmasa çöp başı kıymallamaz zilya Türkmençilikte. Bir iş edecek bolsan Allah Teala'nı yatlap, Allah Teala'dan yardım dilep, Allah Teala'nın adı bilen başlamalı. Müslüman her yağdayda Allah Teala bil bağlap, Allah Teala sığınıp gezmeli. Kur'an-ı Kerim ve sahih hadislerde bize Müslüman doğanlar şular öğretiliyor, şu bize berk tavşırılıyor. Ve ahli peygamberler insanlara ilki bilen şunu öğretipdirler, insanların ağına şunu koymak için görüşüpdirler. Her bir zat Allah'ın elinde, her bir zat da Allah bil bağlanılıyor, her bir zat da Allah'dan yardım dileniliyor. Yine Müslüman doğanlar, Kur'an ve sünnetin bize tavşırıyanı şul. Ama pirlen adını ullanıp bizim aramızda yerleştirilen inançta neymi ba? Allah'dan gayrısını çağırmak va, pire sığınmak va, pirin yoluna yıkılmak va, pirin adına, pirin yoluna deyip aydılanacağını aytmak va. Hemmesi Kur'an ve sünnette aydılanın tersi. Ve qiyinanlar yani yeri köp kişi şu tersliğinden hem haberi yok, doğru mu deyipler. İmam Ahmed'in musnedine Ebu Hureyre radiyallahu anh'tan haber verilen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye kullu kelamin أو أمر ذي بال لا يفتح بذكر الله عز وجل فهو أبتر أو قال أقطع.
Diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala yaratlanmadan başlanan her söz, her iş bereketsizdir, neticesizdir diye. Allah Teala'nın kelamı Kur'an-ı Kerim Bismillahirrahmanirrahim'den başlaya. Musulman her işini musulmanlar başlanana Allah Teala'nın adı bilen dua dilek edip Allah Teala'dan yardım dilep başlamalı. Ama kafir kişiler näme diye bir işe başlayacak olsa ya pirim yetişeveri. Görüyor? Kur'an näme diýipdir, hadis näme diýipdir, İslamda näme öwre diye her işte Allah'ın adı bilen başlamaly, Allah'dan yardım dilemeli diýip öwredilipdir. Amma berden bir çıkıp ya pirim medet diye. Ya olmasa musulman doganlar Kur'an ve sahih hadislerde bize ehli zadın Allah Teala'nın eline diye haber berilýär. Misal üçin Kur'an-ı Kerim'de Yunus suresinin 107. ayetinde Allah Teala diye وَاِنْ يَمْسَسْكَ اللّٰهُ بِذُرٍّ فَلَا كَاشْفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَاِنْ يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ Allah Teala'nın katından sana ziyan gelse, senden ol ziyanı Allah Teala'dan başka ayırıp bilecek yoktur diye. Eğer Allah Teala sana bir hayır peyda nasip eden bolsa, onu hem senden soğup bilecek yoktur diye. Yani Kur'an bize näme öwre diye. Eğer Allah Teala sana bir zat erwetlik takdir eden bolsa, yine ol erwetlik senden soğup bilecek, gorap bilecek, qaytarıp bilecek Allah'dan başkası dälli. Eğer Allah Teala sana bir hayır gelmeli takdir eden bolsa, onun öňünde durup näme senden ol hayry alyp galyp bilecek yok. Allah sana takdir eden bolsa yok. Manşol sana geler diye. Ama bizde näme dilýär? Hey qaytarmış atajan yetişewer gora weri. Qaytarmış atan sen goran ok. Qaytarmış ata eger ýaşap geçen bolsa salih insan bolsa Allah rahmet etsin. Gurrun onda däl, oň şahsiýetinde däl. Gurrun şoň adyny ullanyp düzülen ýalňyş inançda. Allah goraýa. Plan goran ok, plan peýgamber goran ok. Seni meni yaradan Allah Teala, rızkımız beren Allah Teala. Bizim her demimiz, her yürek uruşumuz Allah Teala'nın elinde. Her ýagdaýda Allah sığınmaly. Näme üçin nädip dilimiz öwrülmeli bizim plan gaýtarmış atajan plan pir ýetişewer diýip. Ya olmasa musulman doganlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Tirmizi'de gelen İbn Abbas radıyallahu anh'tan haber verilen hadisinde diýär: "İza sa'alta fas'alillah ve iza ista'anta fasta'in billah." Eger dilejek bolsaň Allah'dan dile, eger sığınjak bolsaň Allah sığınýa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Biz näme diýär? Pire sığınýa, pirden yardım dile, ýetişýär pirim diýär. Medet ya pirim diye. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýipdir? Biz näme diýipdir? Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala Neml suresinin 62. ayetinde diýär: "Emme yujibul muztarra iza da'ahu ve yakşifus su'a ve yec'alukum hulafa'al ard. A ilahum ma'allah qalilan ma tezekkerun." Kıyın ýagdaýda galan kişi yalvaryp doga dilek edenne, dilegini kabul eden ve ondan ol kıyınçılık ayıryan ve sizi yeryüzünde halifeler edip koyan kim diye Allah Teala. Yani insana oylanyp Allah Teala soraýar. Bizim başımıza bir bela gelenne, bizden ol belany ayıryan ve bizim dogadlarymyzy kabul edýän kim? Eger musulman bolsaň Allah diýmeli. Onu Allah bolsa näme üçin plan kesip oňa ýalvarmaly? Gaýtarmyşa gaýtara wer diýmeli? Allah gaýtarýar, Allah goraýar. Allah Teala diýär, Allah'tan gaýry ilah barmy? Hem sen Allah'dan gaýra ýalvarmaly, Allah'dan gaýryny çağırmaly. Allah'dan gaýry sığınyrlyan barmy näme? Allah'dan gaýry çağırylyan barmy? Allah'ın elinde bolan zatlara Allah'dan gaýry berip biljek barmy? Qalilan ma tezekkerun ya Allah Teala. Sizi qat'at ufrat alýanyz diýär. Ya olmasa musulman doganlar çağa bagş etmek Allah Teala'nın elinde. Kur'an-ı Kerim'de Şura suresinin 49. 50. ayetlerine Allah Teala diýär: "Lillahi mulkus semawati vel ard. Yahluku ma yasha. Yahbu limen yasha'u inatha ve yahbu limen yasha'u zukur. Aw yuzawwijuhum zukrana ve inasa ve yec'alu men yasha'u aqima. Innehu alimun qadir." Göklerin ve yerin mülkü Allah Teala'nınkydyr diýär. Ol islanini yaradýar. Islanine gyýy çağlar bagş edýär. Islanine erkek çağlar bagş edýär. Islanine erkek we gyýy çağlar bilelikde berýär. Islanini önelgesiz goýýar.
Ol ehli zady bil uci, ehli zada kadirdir diye. Şol ayeti eşdiyen musulman ondan soňra nädip gidip para wiýuden çağa dilecek. Çağan berýän Allah, ogul berýän Allah, gyz berýän Allah, ekiz berýän Allah Taala. Bermän önülügi sizi goýanam Allah Taala. Nädip dilim ögürliýä gidip para wiýä gidip ýykylyp oglalym, gyzalym diýmäge. İmanyň nirde sen? Allah'ın şol ayetine imanın yok mu näme sen? Allah Taala men berýän, men alýan islesem önülügi sizi goýan näwe her birine de haýr we berse de bermese de. Ondan soňra musulmanyň dile gurilmeli. Plan pirin ýoluna ýykylyp, plan gawra ýykylyp çağallym diýip. Diýmek musulman dogonlar her işte Allah Taala bil baglamaly. Allah Taala sığınmaly, Allah Taaladan gorog pena dilemeli musulman dogonlar. O şu ýerine bek bellen musulman dogonlar Allah Taalaň elinde bolan zady Allah Taaladan başgasyndan dilemek bolmaýar. Ol öz araňda biri-biriň güýjüniň ýetýän zadyna elbetde insan biriginden ýardam soramaly. Gurrun onu däl. Gurrun näme üstünde? Allah Taalaň elinde bolan zady Allah'dan gaýrysyndan dilemek bolmaýar. Egerde bir kişi Allah Taalaň elinde bolan zady gidip mahlukdan dilese Allah'a şirk koşduğu bolýar. Rızk Allah'ın elinde. Allah'dan gaýry bize rızk berip biljek ýok. Çağı hem bir rızk. Çağı Allah Taalaň elinde. Çağı bagş etmek Allah Taalaň elinde. Gidip onu mahlukatdan dilep bolmaýar musulmanlar onlar. Ol diňe Allah Taaladan dilemeli. Egerde bir kişi gidip Allah Taalaň elindäki zady Allah Taalaň elinde bolan zady gidip mahlukdan dilese şonu Allah Taala şerk koşduğu bolýar. O şerk koşan kişi eger toba etmän şu dünýäden gitse şol kişi cennet haram. Allah Taala hergiz bagşlamar näme şirk koşup öleni. Şirk koşup toba etmän öleni bagşlamar näme. Kur'an-ı Kerim'de Nisa surasının 48. ayetinde Allah Teala diye İnnallaha la yaghfiru en yushraka bihi ve yaghfiru ma dun zalika limen yasha. Allah Teala özüne şerik koşulmagyny hiç haçan bağışlamaz, ondan qalanını islanına bağışlar diye. Yine de Kur'an-ı Kerim'de Maide surasının 72. ayetinde Allah Teala şirk getirenlere cenneti haram edenliğini haber veriyor. Allah Teala diye İnnehu men yushrik billah faqad harramallahu aleyhi'l cennete ve ma'vahu'n nar ve ma liz-zalimin min ansar. Kim Allah Teala şerik koşsa Allah Teala ona cenneti haram edenler ve onun yeri cehennemdir, zalimlere kömek edecek yoktur diye. İman bar adam şu zatları eşitip korkmalı. Hem medat Allah Teala'nın elinde Türkmen ağa diye çok başka yımıllamaz, Allah Teala'nın ruhsatı bolmasa diye ondan sonra gidip näme kabra yıkılıp plan zadın piri var deyip ona yalvarıp onu çağırıp Müslüman doğanlar imanımızı alyan zat şul. İmanımızı boşa çıkaryan zat. Kafir doğanlar diye bu zatların aslı bolmasa bu hil zatlar nereden çıkıyor diye. Müslüman doğanlar. Müslümanların arasında bar bolan delilsiz gurrumlar diňe bundan ibaret değil. Biz arasında dersler bizim arasında wagtymyzyň bolandan, mümkinçiligiň bolandan bu bidgatlar, bu ýalňyşlyklar düşünürip gelýär. Kän zatpa? Delilsiz, subut namasız, ýöne mışmışlar bilen Peýgamber diýdi diýip diýmedik zadyny diýdirip Kur'anna ba diýip ýok zady aýdyp kän zatlar bar musulman doganlar. Diňe bular da bu hil musulman doganlar ýalňyş inançlary musulmanlaryň arasynda bidgatçy mollalar ýaýradýar, jahil mollalar ýaýradýar. Adam sıfatlı şeytanlar ba şolar ýaýradýar. Adam sıfatlı şeytanlar ba şolar ýaýradýar. Musulmanlaryň üçin agdalyk oklamak üçin, musulmanlar bir-birine düşman etmek üçin, musulmanlar bidgata we şirke düşürmek üçin ine şu hile adamlar ýaýradýarlar şu zatlary. Bu hile adamlar musulman doganlar öňem bolupdyr, häzirem ba bundan soňam bolar. Diniň ady bilen, Allah Taalaň ady bilen, peýgamberleriň ady bilen, hawa gowa adamlaryň ady bilen, öwliýalaryň, pirleriň ady bilen näme ýalňyş zatlar ýaýradýarlar. Ine musulman doganlar bu zatlary şu hile adamlar ortağa çykarýar. Mysal üçin plan zat plan hil diýe ol bidgatçylardan, ol ýalňyş ýollaky adamlar nirde ba diýsem Kur'anna ba diýe. Kur'an'a gidip görýärmi? Ýok. Öz ýandan bir zat toslaýdy, Kur'an'a bar diýip goýberýär. Ya olmasa başga bir ýalňyş bir zat ýaýradýar, nirde ba diýsem plan hadisde ba diýe.
ol hadisi gözleýän ol hadis toslama bolup çykýar. Ya olmasa bir gep aýdýa, nerden alyp aýtdyň, plan alim aýdypdyr diýär. Nirde aýdypdyr diýsen, nirde aýdanlygy ýok. Musulmanlar onlar ne? Şuna benzer şartlaryň arkasy bilen musulmanlaryň içine ýalňyş şartlar girýär. Hususan bir ilmsizlik bolsa, jahillik bolsa, ara ýankyalakka Sowet Soýuz ýalakka bir uzun ateistlik wagtlar zatlar girse, ara ilmsizlik döwür girse, molla alimyň hakyky molla alimyň hakyky ahunyň azalýan wagtlar bolsa, insanyň arasynda näme heýdip ýerleşýär şunlar zatlar. Bir azacık insan bir zat ananna pikirlenmeli. Misal üçin Ebu Hanife rahmetullahi aleyh Sowdan pir diýip kim diýipdir? Biz soramallanmagar şunu. Kim diýdi Ebu Hanife rahmetullahi aleyh? Allah rahmet etsin, uly alimimiz, başdaýjymyz. Sowdagar bolupdyr, oňa da gurrun ýok. Emma Ebu Hanife rahmetullahi aleyh Sowdan pir diýip kim diýdi? Öz diýdim, men Sowdan pir diýdimi? Sowdada menden ýardam soraň, meni kömege çagyryň diýdimi? Ya okuwçylar diýdimi? Nirde başy? Ya olmasa insan pikirlenmeli dälmi? Ebu Hanife rahmetullahi aleyh Sowdan piri bolmaka, ýani dünýä gelmäke, Sowdan piri kim bolupdyr? Ya bu wazifa boş galdymyka? Ya olmasa musulmanlar asla kim nämen piri bolmaly, kim karar berýär? Kime görä şu zatlar? Ne musulman da onlar şu zatlar pikirlenmeli biz. Ağişan Allah rahmet etsin. Türkmen alimimiz dine hizmet edipdir. Türkmenler dine çağırıpdır, azyrlyga çağırıpdır. Emma ojurun piri Ağişan, ne ýa-ni ojurun piri Ağişan hep kim diýipdir? Men ojurun piri diýipdirmi? Nerden çykan zat bu gurrun? Ya olmasa Davud Peygamber aleyhisselam Peygamber oňa gurrun ýok. Davud Peygamber aleyhisselama demir mucizesi berilipdir. Oňa da iman farz, oňa da gurrun ýok. Emma Davud Peygamber aleyhisselam demirlerin piri, ula galsan Davud Peygamberiň ýoluna aýdylanjagyny aýtmaly diýip kim diýipdir? Nirde bar musulman doganlar? Ne şolaryň musulman doganlar hiç biriniň jogaby ýok. Ygtybarly delil bolup biljek hiç zat ýok. Öňe mışmış. Ya da bir erteki ýalak ýazylan kitaplar var, şolar bolma ihtimal. Ya olmasa musulman doganlar başga bir misal berelim. Canny gurban etmek ibadet. Allah Teala'dan başgasynyň ýoluna canny gurban etmek bolmaýar. Men diýemek Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de Sahih Muslim'de Hazreti Ali radıyallahu anh'tan Sahih Muslim'de Hazreti Ali radıyallahu anh'tan rivayet edilen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? La'anallahu men zabaha li gayrillah. Allah Teala'dan başgasy üçin canny gurban edene Allah lanet etsin diýär. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sözü. Allah Teala'dan başgasynyň ýolunu canny gurban etmek bolmaýar. Çünki canny gurban etmek musulmanlygyň ibadet. Namaz nähilek ibadet bolsa, namaz nähilek diňe Allah üçin okulmaly bolsa, gurbanlyk canny gurban etmek hem ibadet. Allah Teala'ň ady bilen Allah ýolunda diýip canny gurban etmeli. Emma biziň aramyzda käbir kişiler näme diýär? Ula galsa Davud Peygamberiň ýoluna diýip canny gurban edýär. Ve gengeri öldüren canlısının kanından aliyada alan uluğunun tekerine çırşaya ya da nomuruna çırşaya. Musulman doğanlar damak kan necaset, hapazat, necisat. On bir yerine çırşamalı, maşinine zadına çırşalmalı, hapazat onu arassalamalı, degenem olsa yuğmalı. Indi seredin musulman doğanlar dinin adı bilen näme edilip ýör? Davud Peygamberiň aleyhisselamyň ady bilen nämeler edilip ýör? Bir insan pikirlenmeli şu zatlar. Ya bolmasa musulman doğanlar aýdym sazyň piri diýerler. Aýdym saz İslamda haram. Haram zadyň piri diýip haýsy şeytanyň akylyna gelýär bu? Yasama düşünje seredin. Ogurluğun piri diýär, buna gurulap durmagam gerek kel akly bar adama düşünükli ogurluğun piri. Ina musulman doganlar şu zatlar delil esasında, Kur'an esasında, sünnet esasında, sahabadan gelen ilim esasında serestek, sagdyn akyl esasında serestek, ýagşy zatlaryň adyny, peýgamberleriň adyny ullanyp düzülen näme toslamanyşlar şular. Diýmek musulman doganlar dersimizi jemlesek, iki zady biri-birinden aýyrmaly biz. Peýgamberler barada dogry inanç bilen ýalňyş inancı
Weli takwa pir adamlar barada doğru inanç bilen ýalňyş inancı biri-birinden aýyrmaly. Peygamberler we peygamberleriň mucizalaryna iman etmek musulman doganlar farz. İman etmeyen kafir bolýar. Kafir bolýar. Emma peygamberleriň adyny ullanyp düzülen ýasama inançlara asly bolmayan zatlary peygamberlere ýönkelen zatlara inanmaly däl. Bul haram. Ya bolmasa musulman doganlar öwliya, takwa, salih kişileri sila hormat etmek biziň ähli sünnetin akidesi şol. Kim öwliyalara, salih insanlara, takwa adamlara, hakyky pirlere sila hormatçylyk etse biz diýäs bul adamyň düşünjesi bolup ähli sünnete görä bul adam dogry ýolda däl diýäs. Öwliyalaryň kerameti hak. Emma musulman doganlar öwliyalaryň, pirleriň adyny ullanyp ýaýradylan myşmyşlar, ýasama gurrunlar, delilsiz gurrunlar bular näme? İnkar etmeli, bular kabul etmeli. Allah Taala bizi dogry ýoldan azyrmasyn, neslimiz dogry ýoldan azyrmasyn we her işimizi Qur'an we sünnete laýyklykda etmeklige Allah Taala hemmemize tawfik bersin, muwaffaq kılsın. Elhamdülillahi rabbil alamin.